Bir sapar aldyk. Bardyk migrasiýanyň migrasiýa migrasiýadan geçmek üçin barýaň aýna. Bu taýda oturýarlar. 3 sanymy 4 sany nämeler bar. Butkaçalar bar. Şo taýda barýaň welin migrasiýanyň işgärleri hem ýok. Geçmek bolanok diýip dur. Sebäbini sorasaňam sebäbini aýdanoklar ýok bolanok. Prosta ene ýok bolanok. Bir sapar bardyk, bardyk bolanok, iki sapar bardyk bolanok. A üçünji saparda eýýäm şu Türkmenabatdan birinden 2000 dollar karz alyp, şo taýda adam tapyp 2000 dollar wzýatka berip, ýeke adama, ýeke adama men gaýtmak üçin ýeke adama wzýatkany berip, şon ýaly gaýtdym men. Türkmenistandan. Türkiýä geçenden soňam ine şu berlen 2000 dollar puly şony ýene bir ýarym ýyllap biz ýene kösendik-da. Bazarda söwda-satyk edýärdik. Söwda-satyk edenden soňam seretýäs welin bir arkaýyn söwda-satyk etmäge berenoklar-da. Postoýanno polisiýalar, polisiýa işgärleri şo söwda-satyk eden adamlary kowalap, yzyndan o ştraf. Şo mahalam biri 5 manat, biri 10 manat berse oturyp bilýärdi. Ondan sonra bahalar galyp başlady. 5 manatdan 10 manata geçdi, 10 manatdan 20 manata geçdi. Eýýäm seň işlenen, gazanan puluň sen polisiýa işgärlerine bermeli de wzýatka olarak. Şo taýda oturmak üçin, söwda etmek üçin. Bolýa seretdik, hiç bolanok, bolanok bolýa. Aýalyma da aýtdym, 2018-nji ýylyň maý aýynda gitdik aeroporda. Biz näme üçin daşary ýurtlarda çykyş etmeýäňiz? Geliň Türkmenistanda diýe şo edip bilýän bolsaňyz diýe, özlerem aýtdy edip bilýän bolsaňyz geliň Türkmenistanda ediň diýe. Ýöne Türkmenistanda adalat bar bolsa biz şu Türkmenistanyň içinde etjek şony. Dogry dälmi? Ýöne näme Türkmenistanda adalat ýok. Hak hukuk ýok. Hemme taraplaýyn mysal üçin bunlaryň alyp barýan syýasaty şuny ýaly ýagdaýa getirýär adamlar eýýäm hakyny talap etmäge gorkýarlar indi. Seretdik welin watandaşlarymyzyň hem köpüsi eýýäm TikTokda çykyş edip başlapdyrlar, hak hukugyny isläp başlapdyrlar. Ýuwaş-ýuwaşdan ýüzüni açyp çykyş etmäne başladylar TikTokda. Birazjyk gorkymyzam bolýardy. Ýöne 2020-nji ýylda özümize özüme şuny ýaly sorak berdim-de, şu gyz, aýal gyz maşgala ýüzüni açyp gorkman çykyş edip oturanda, näme üçin biz çykyş edip bilemizok-da? Hökman bärde çykyş etmekde, bärde özümiziň hak hukuklarymyzy talap etmek üçin 2020-nji ýylda men hem şu TikTok çykyşlaryna ýani şu aktiwistlere goşuldym diýsem bolýar. 1000 sany podpisçik toplap, ondan sonra kanallary açyp, efirleri açyp watandaşlara hak hukuk talap etmesini çagyrýardyk. 2020-nji ýylda Farhat bilen tanyşdyk. Şonda şu TikTok arkaly, ondan sonra WhatsApp arkaly Farhat bilen tanyşdyk. Ondan sonra jaňlaşdyk, gürleşdik, gepleşdik. TikTokda, YouTube'da çykyş edýärdik. Farhat bilen bile çykyş edýärdik. 2023-nji ýyl maý aýynda polisiýa işgärleri gelip. Hiç hili nämesiz, gep gürrüňsiz Farhady äkitýärler. Maňa şo Farhat äkidenden soňam ýarym sagat, bir sagatdan soň wideo ugratýarlar. Farhat tutuldy diýip. Hem telefon, telefon e, nomerlerimi değiştirdim. Işläp oturan iş ýerimi değiştirdim. Polny ortadan ýok, görünmän gitmeli boldy.